Onu hemen aradası. Öýde bir zat undan ýal bolupdy. Düşünükli on tebe gaýdamyza gatowluk maşga etdik ýöne undulan zat ýok onanay. Men kofiyany öçürdümmi? Yok. Onu men öçürdüm. Jaý gulpladymmy? Hawa. Garaj? Doğru garaj ýatdan çykypdyr. Ýöne oňa maladat etmesene. Ýene bir zat ýatdan çykan ýaly. Nämen ýatdan çykaryp bilersiz? Komandir elinden gelen barda diýýär bolsaň telefonuňa işlänok. Ýere gonulmadymy da biz jaňa ders. Keýit bar goýular. Göre bu bolýan zatlary. Haýran galaýmaly. Biz nädip çağamyzy ýatdan çykaryp bildik. Biz onu ýatdan çykaramyzokdy sanamyzy näde ol sanapdyr. Menden ömrece bormy. Beýle gynanmasaňyzlar. Menimini äne muallypdyrna. Diňe şütüwürükden 5 maşgala etdi. Muny gaty berede adam aýtdy. Maglumat olan özünden alsa gat ýeňil bolardy. Häzir barlaýar. Ol oşan öýleriň baryny çyrany özünden ýakýan enjam bir oturdular. Ýöne men bary hasap etmändirin. Ene seret. 664 nomer häziriň özünde ýanar. Häzir. Kavret. 670-nji nomer şıra bada yanar. Kavret, birazcık kavret. 671-nji çıra. Bu jay bara Marvin gatı seljen duşyan jaydır. Awa şeýle odun jay eken. Odun ýanmy? Bu jay hut altyn gadyna diýilýänlerden gymmat zatdan gepilim doldurulan işleri, beýlikler, oýunjoklar, gymmat zatlaram gidenen pulam, gymmatly kagyrlaram belki bu içinde bolmagy mümkindir. Näme diýsene Marvin? Bu jay dälle duran bir lagly merjen. Hani gurajyklan galbakary. You're a rotter, Mr. Grinch. You're the king of sinful sots. You're a hearse of dead tomato splotched with moldy purple spots, Mr. Grinch. You're a 3-decker sauerkraut and toadstool sandwich